Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Şu gün 2025 ýylyň 30 marty hepleriniň duşuna güni. Hoş geldiňiz Demokratik Opozisiýasyň platformasynyň kanallarına. Hormatly dinleyijiler, şu gün meniň bilen Demokratik Güýçleriň Koordinasiýon Sentrynyň ýolbaşçysy Muhammed Döýüji gatnaşýar. Muhammed aga hoş geldiňiz. Selamun aleyküm Rada, hoş gördük. Salam vatandaşlar. Hormatly vatandaşlar, ine şuňky biziň temamyz Türkmen halky bu ýönli diktator hup aslında. Ine şu arada biz şunu görüňeder, mundan başga da biz Türkmenistanyň daşyndan täziriklerem, içinden täziriklerem aýdyp geçer. Muhammed aga, birinji bilen ine biz ýanky aýdyp geçdik ýadyňyzda bolsa öňkü efirlerde Atabayewa, ýanky Oğul Cemal Atabayewa Gurbanulyň ikinji gyzy ine gelip häzir Hayır Hatabat, ýani Hayır Hatabat fondunyň vice-prezidenti boldy. Şo ýerde öňem şol bir näçe ýyldan bäri hökümetde işläp ferdaryň aparatyň, ýani prezident aparatynyň içinde, diwarynyň içinde şol aýallar boýunça, ýani aparatda aýallaryň problemasy boýunça ýolbaşy durdy. Şol aýal ondan başga biznes açylyp başlady. Muň biznesi nirden gelýär? Şol aýalam Serdar Berdimuhammedow ýaly Gurban Berdimuhammedow ýaly öz biznesi bar. Öz gara korrupsiýon biznesi bar. Şol zatlar biz her gerek aýdyp geçer. Ine şu günlükçe biziň aýtjaklarymyz nirden pul alýar? Nirden şol aýal maşgala pul ogurlýar? Ine Gurbanuly täze adam getirse pikir etmeň, täze ýaşly Rossiýada okan, Ýewropada okan, ingliz dilini bilen ýok. Kezzapçylyk edip bir derejeye ýeten adam getirýär. Çağa tam bolsa. Ine şol aýal maşgala tizden mejlisiň başlygy bolmaly. Şoň üçin Gulmanowa mesaj siz tizden daşarda gidip gaçyp atalgalmaly. Siz ýa basarlar ýa bir zat ederler, siz hökmen ýok etmeli, ol ýeri öz gyýyna bermeli. Şonuň üçin siz häzir hup bassyna siziň gaty gitse iki aýyňyz bar. Ondan geçirmez. Gurbanulyň plany şol. Türkmenistany Gurbanuly Berdimuhammedow dolandyrýar, öňüm dolandyryp gelýär 2007-den bäri häzirem dolandyryp gelýär, şu Niýazowy öldürüp, şol adam şol Türkmenistanyň upravleniýasyny, ýani gödekçiligini gidirip bilen oksa, gidirýärse hemme poklar açylýar, alaytada Niýazowy öldürüp pok açylýar. Muny hökman suratda ömürlük türmäe basmaly bolýar. Şonuň üçin bul her zat eder, oğluny getirer, ýani gyýyny getip mejlise goýar. Häzir bolsa bunuň aňyrky plany şeýle. Serdar Berdimuhammedow halk maslahatynyň ýolbaşçysy bolmaly. Onuň ýerine Kerim, ýani Berdimuhammedow gelmeli. Gyýy bolsa mejlis saklamaly. Şeýdip bular 4 sanzady, ýani ýerine ýetirjik hökümeti, kanun dürüjlük hökümeti, ýani mejlisi, ýerine ýetirjik hökümeti, prezident kabinet ministri, kadiýetleri, ýani prezident belliýär we halk maslahatyny, ýani bular polny kontrol saklaýar. Diýmek Türkmenistanyň hiç ýyly wezipe galmady, ýani deň agrymlyk wezipe galmady. Hemme ýolbaşy wezipelerini şol kontrol edip gelýär. Indi şol Atabayewaň biznesini näme? Şol aýal maşgala hemme meçitlerden gelýän pullary, ýani awtomatlar käýerlerde, ýani korobka ýalbazat şo pullary alýar, şoň 50%-ni ogurlýar. 50%-i ýani Gurbanulyň fondunyň diýär, o ýerden ýani meçitlerden 50%-ni alanlar 50% ýerlerde galýar, 50%-i gowrak. Şoň imamy, mollasy, ýani mazarçylykda şo ýerdäki işleýän adamyň aýlygy 50%-i ýani Gurbanulyň fonduna gelýär. Ogurluk fonduna. Şo ogurluk fonddan bolsa ine şol aýal maşgala ogurlýar. Şoň gelen pulun 50% şoňky kakaty bilen paýlaşýar. Indi ondan naşary çykýan kitaplardan, gazetlere, oňa ýazylsaňyz o pullarym Hatabat fonduna gelýär, o ýerdenim ogurlýar. Ine şol häzirlikçe iki ýerini aýtdyk, ogurlayan ýerlerini. Ýene de biz aýdar, häzir üstünde işläpdik, suwtnamalar bolýar. Ýöne iki ýerden şol aýal maşgala pul ogurlaýar, hökümetiň puluny ogurlaýar.
Ine ünsüyorum. Kimi getirse de pul oğurlaşmağını getiriyor. Bu döwlet dolandırmağına, halka hizmet etmeyene, konstitusiýany we Türkmenistan'ı östürmeyene gelen oklar bular. Bular wezipe KAKAMyň ýanky individual edarasy, şoňundan men bir wezipe alyp, şoň hemme puluny menki diýip ýanky bular işe gelýär. Ine şu günlükçe şol aýal maşgala biz ötün efirimizde görkezip, şol aýal maşgala eýýäm kezzapçylyk edip, eýýäm Türkmenistana gelip, indi kezzap ýoluna gidýär. Häzir mejlisiň başlygy boljak. Indi biz ýene bir skema açdyk. Serdar Berdimuhammedowyň skemasy nirden towaryk pul alýar? Nirden pul alýar? Ýanky Çakkyýewiň oturan ýerini bilýärmiz. Ýanky hemme Türkmenistan transportyny gözüçlük edýär. Oň bir Türkmen transportyny näme şol gurumasy bar. Olum minister wezipesine ýanky taýin edilýär, kabinet ministriň göni atçot berýär Serdar Berdimuhammedow. Ol aeroportdan gelen migrasiýadan, aeroportdan gelen hemme pullary, ýanky nalişni pullary, o diýmek näme? Korrupsiýon pullary. Adamlar häzir çykjak bolsa 200-den 400 milyona çeli pul berýärler, çykjak bolsa. Diň aeroportda berilýän pul. Ine şo pullaryň deň ýarty şo ýerde galýar, ministrler bilen paýlaşýar. Deň ýarty bolsa Serdar Berdimuhammedowyň gönnün gön Çakkyýew eltip berýär. Ine men size eýýäm, Türkmenistanyň ýokary wezipede işleýän adamlaryň korrupsiýon skemasyny görkezdim. Ýagny şu çüýrük tohum. Bular diňe çüýrük däl. Bular bu toran kezzap. Ogly bolsun, gyýzy bolsun, o geljek aktygy bolsun. Bular diňe kezzaplyk etmäni gelýär. Türkmenistany diňe talamany gelýär. Bular talamanlar. Halka genosid edýär, killesini aldyrmady ýaly. Serdar Berdimuhammedowyň diýşýäli lalet komiteda diýär, ýanky Milli Hukuk Geňeşine eger bir komentar etse tapyňda lal edin diýär. O öldürme işi ýok, lal edin diýär. Ne şol ýaly şular bir galsa bir şoň ýanky ýagdaýlaryny beýan etse ýa-da komentar ýatsa ýa-da opozisiýany gollasa ine şey diýär. Ine bu maglumata näme diýjek Muhammed aga? Ine men ýene bir maglumat görkezdim bize, ýanky radio Azatlyk radiosyny şonu belläp geçýär. Şonu tatbikleýär sen aýtýaryn da. Ine Ferdin hormatly vatandaşlar, şu material görkezdim size. Türkmenistanda prezident Serdar Berdimuhammedowyň aýal dogany, öňkü prezident häzir halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedowyň gyzy Oguljahan Atabaýewa ýurdun syýasy sahnasynda we resmi medeniýetinde has köp peýda bolup başlady. Atabaýewa syýasy çärelere gatnaşýar we beýleki döwletleriň wekilleri bilen duşuşýar. Ol geçen ýylyň 7-nji dekabrynda Gurbanuly Berdimuhammedow adyndaky howandarlygy mätäş çağalara himayet bermek boýunça Haýyr Sahabat gaznasynyň bejeriş işleri boýunça ýerine ýetirji direktory, vice-prezidenti wezipesine bellenildi. Şol aýyň 10-nda ol Türkmenistanyň Maltumuly Pragynyň 300 ýyllygyna atly ýadygärlik altyn we kümüş nyşanlar toplumy we Türkmenistanyň arkadag medali bilen syýlaglandy. Resmi medeniýet Atabaýewanyň syýasy ýoly, eýlen wezipeleri, nirede bilim alandy ýa-da ýaşy barada ne ol agzalýan wezipe bellenende, ne de gürrüň edilýän baýraklar bilen syýlaglananda kelam agyz maglumat berdi. Şondan soň Atabaýewa 3 aýlap resmi medeniýetde tas görünmedi. Ýöne 5-nji martdan başlap ol ýurdun habar beriş derişlerinde ýyg-ýygdan peýda bolup başlady. 22-nji martda ol Arkadaş şäherinde ähli halk baý etmek çäresiniň ýazky mögsümine gatnaşdy. 25-nji martda bolsa Atabaýewa ministrler kabinetiniň başlygynyň medeniýet ulgamyna gödäwçilik edýän orunmasary hemde ýurdun köpçülikleýin habar beriş derişleriniň zenan ýolbaşçylary bilen duşuşdy. 28-nji martda ol gaznanyň döredilmeginiň 4 ýyllygy münasibetli halkara maslahaty geçirdi. Munyň çäginde ol bu maslahata gatnaşmak üçin Aşgabatda gelen Gazagystanyň, Özbegistanyň, Türkiýanyň, Gruziýanyň, Russiýanyň Ünserdinizmi? Meclis şo neden o? Meclise direkt eýem işlep başlady. Şunu meclise getirýär, 2 ay galman. Ünserdin.
Eýranyň we Hytaýyň wekilleri bilen duşuşdy. Mundan başga da son kepdelerde TikTok ve Instagram ýaly sosial ulgamlaryň türkmen dilli sahypalarynda hem hususan da hökümete ýakyn blogerler tarapyndan Atabaýewanyň propagandasy ýaýwanlandyrylýar. Häzir mass mediada propaganda bar ya nime dilýär? Halk öwrünçdün şunu meclis edip goýjak bolýar. Men ünsürdüm TikTok'ta sahypada şunu ýanky çykyşy goýulypdyr. Dine emkemeşikler ýazýar aşagyna. Şu kiber zapasız gün topulup ýazýar. Bir erwet komentary ýok. Şoň üçin mass media eýem podgotowka fonu gelip başlady. Onsoň şonu meclis edenine eýem hem ýerde informasiýa bar. Adamlar öwrünçde adyna ay nimeden ok, ýanky ýokurdan alyp goýan ok. Hem ýerde informasiýa bar, bir logiski hod edip goýýar. Gurban biz samsyk diýsek samsykdy. Bu akylly idiot. Unutmaryň. Kä wagt samsykrak bolanmaly bolun etçek iş elinedir. Gatyr sap bolmaly şundan. Onun geçiren duşuşuklary, maslahatlary barada videolar paýlaşylýar. Ýa-da Atabaýewanyň syýasy meydandaky we resmi medeniýetdaky işçiliginiň birdenkä ýygjamlaşmagy nämäni aňladyp biler. Merkez Aziýa boýunça bilermen Bruce Panier 31 martda Azatlyk radiosuna beren maglumatynda muny Berdimuhamedowlar maşgalasynda ýene bir agzanyň ýurdun syýasy sahnasyna goşulýandygynyň aýdyň nyşany hökmünde görüp boljakdygyny aýtdy. Onun sözlerine göre Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň gyzyny oglunyň syýasy güýji saklamagyna kömek etmek, pul tolandyrmak üçin häkimetde haýsy da bolsa uly bir wezipe bellemäge taýýarlyk görýändigi ikuçsyz. Ol Gurbanoğlu Berdimuhammedow maşgalasynyň oglunyň häkimetini berkitmäge çalışýar. Ýöneminiň patriarhal jemgyýetde hakykatda nä derejede başa barjakdygy ikuçly. Muny gelecekde göreriz diýip Panier belledi. Türkmenistanyň syýasy arenasynda bolup geçýän bu wakalar dünýäniň ünsüniň Birleşen Ştatlarda Donald Trump'yň ýanwar aýynda prezidentlige girişmegi bilen bütün dünýä täsir edip biljek üýtgeşmeleriň girdilip başlanmagyny gönügen mahalyna gabat gelýär. Panier'iň pikiriçe awtoritar hökümetleriň ählisi dünýäde şeýle wakalar dowam edýän mahaly özleriniň amala aşyrýan syýasy öwrülüşikleriniň hiç kimiň ünsüni çekmejekdigini gowy bilýärler we pursatdan peýdalanyp herekete geçýärler. Biz ine şöyle Muhammed ağa bütün halk gurumalaryna hatlary ýazmaly. Gurumanyň etjek manipulasiýasyny. Häzir Trump öz awtoritar bolan soň her kim yani demokratik prosesler açyk durdy. Ýöne biz himmet habarlar etmeli. Gurbanoğlu diktator etjek bolýan zatdyr. Olar şu pursatda öz syýasy maksatlaryny ýerine ýetirýärler. Sebäbi olar häzirki pursatda muny hiç kimiň tanqid etmejekdigini bilýärler diýip bilermen belledi. Ýatlasak Serdar Berdimuhammedowyň döwlet başyna geçmegi hem dünýäde regionda ýeti wakalaryň bolup geçýän döwrüne gabat gelipdi. Şol döwür regionyň we dünýäniň ünsü zorlukly tolgunçlukda we Russiýanyň birdenkä Ukraina bolupdy. Yine Muhammed abi sen komentary bersen, öz pikirini aýtsaň, onsoň Men komentary eden önce bir kıssaly habar var. Şonu aýdaýyn Murad ağa. Alo. Eşdiýän Murad ağa? eşdiýän aýdyn. Birinciden Türkmenistanyň Daşary işler ministriniň ornmasary Berdiniyaz Mätiýew kaçık gidipdir diye. Şu mış hemme yerden ba indi şun biz habar berdiler. Biz bunu barlap bilemzak göne şon kaçşaklığı men bilýän. Sebäbi ola hiç wagtda ýürek bilen hökümete işlemedik adam. Bilýärler şu ýagdaý haçan bir amatly moment bolsa kaçşagy o belli. Köp adam kaçar. Şu adam indi halkyň ayagy galanyny görüp şu hökümetin soňu ýoklugyny bilip köp adamlar indi şunu ýana hereketli eder. Men şol üçin hökümetin içindäki işleýän adamlara ýüzlenjek bolýar. Siz hökümetin işinden çykyn. Hökümete kulluk etme. On üjüpçizce berýän aýlygy bilen güzeranyny görjek bolma. Siz hökümetin içinde işlemeňiz bilen hökümet sizi az aýlyk töledip sizi mecburi ýagdaýda cinayet etmäne itikleýär. Sizi öz halkyňyzyň garşysyna gitmäne haýyrlanýar.
sizi öz qarındaşyňyzyň, dost deňduşyňyzyň halkyň öňünde binamyz görkezýär. Halkda sizi ýergendirýär. Eň soňunda da gastanan ýagdaýynda sizi özleri sizi türmäge atýarlar. Şol üçin şu atlam wagty ýani eýit namazynda da halkyň barşyny gördüňiz, gözüňiz bilen gördüňiz. Müňlerçe Türkmenistanly mescide bardylar. Hatya Türkmen döwleti hemme çärani ýyllar boýunça görüp gelýär. Dindar adamlary iýdarlaýar, namaz okuyan adamlary götalýar, takkal göwerýän adamlaryň takkalyny firip araq içirip göwerýär. Mollalara azar berýär. Şunu hemmeňiz bilýäňiz. Mescide barmak üçin uçjat ýöretýär. Onu da halk şoňa bardy. Şolam uly size bir mesaj bolmaly. Halk inni şu hökümetiň duranyny isläne, şoňam ýakynlykda soňuna ýetýär. Şunu bilin hemmeňiz. Şol üçin eger siz näçede çalt şu hökümetten özüňiz daşlaşdyrsaňyz, şonça da halkyň öňünde siziň eden günäňiz bar bolsa da geçmäge, halk şonu geçmäge siz şert töretýäňiz. Şol üçin hökümetiň ýykylmagyna kömek etýäňiz. Näçe hökümetten daşlaşsaňyz, şonça da halkyň arasynda tiýlaňyza da munasip bolarsaňyz, geljekde de täze hökümetiň içinde siz ornam alyp bilersiňiz. Şol üçin şu hökümete hyzmat etmek. Murad aga, ikinji men bir habar aýdaýyn, eger ruhsat berdi. Aydın. İran'a şuun milyonlarca bir görkezecekmi? O bir nime deyin, ine şul bir dünya metif ine şul adam. Şuram. Türkmenistanyň daşy işler ministriniň ornamaty. Türkmen hökümeti çaqşap başlady, gaçyp başlady adamlar. Kim gidýän bolsa hökümetden, Ýewropa gelin biz size Boston almany kömek edelim. Türkmen gollaýar. Abo, biz sizi gowallar. Eger bize goşulyp hereket etseňiz edersiniz, bolmasa gizlenip oturaýyn, biz size kömek ederiz. Hatam bereriz, kömek ederiz. Dasyýeňizde de kömek ederiz, alar ýaly ederiz. Siz hukukun aslynda da biz düşündüreriz. Şu Ýewropa aşyp ine men telefonlarym bardyr, üntürseňiz ine çykşylarymda telefonlarym bar, ine şu ýerde seyredip bilersiňiz. Bizim bilen habarlaşyň, biz size hökman kömek ederiz. Siz häzir barikadan bu tarapyna, halkyň tarapyna geçdiňiz. Geçersiňiz, biz size kömek ederiz. Ondan başga ine maglumat bar, Muhammed aga, gaýda işleýänler 20-25 gelek arda ýadyarlar. Halkda pul ýok, bize talajak gel, ýadadyk, işten goýber diýip bolýn. Ya seni basar, ya seni işle. Bar ýanky palkan alla 10 man günne getir diýip ýanky ýene de goýýarlar, ýoly goýýarlar. Halit bizar bolduk diýen Murad aga. Bir çalt halk turup bir çözmertmişni ýadadyk diýen. Muhammed abi söz sizden. Men ýene de ýanky aýdan dadyňa bir dady goşşok bolýar. Vatandaşlar, hükümetin içindeki işleyen adamlar. Häzirki siyasi hareketi alıp barýarly öňkü köne apaýsýerlerle der. Öňkü Orsiýadyň bilýaniýetiniň aşagynda döredilen partiýalar da de pravozащитный guramalar da. Inni aýratyn bir toporla döredi. Inni biz olan öz bir topor öň hereket etjek bolýan Türkmenistana hakyky ýüregi bilen baryp birden etjek bolýan adamlar ýa Barış Şykmuratov da aňyrda bir hökümet agdaryşyny etjek bolanlar olary gollaýyşlary ýana olary biperway teredişleri ýana innikile teretmer. Biz hiç wagt sizi hökümetiň öňüne ýeke goýmar. Şunu söz berýär. Biz elimizden hiç saat gelmeye ya bulara hat yazdık hiç saat etmeyerle ay karaşaylıyım deyip önkülen edişiyanak biz etmeyek. Şunu berk yadınızda sakla. Kimde kim şundan başla. Şu hükümetin karşısında neyme çare etti. Öz nerede açılığını belli edip hükümet taraftan şuna adar verilecek oldu. Biz hemme taraftan şunu kollap hükümetin önüne yeke koymar. Eğer halk hareket edip, köçe çıkıp, öz pretenziyetini pretyavit edip, hükümet şuna birden edacak oldu. Biz ştadı onun önüne, değişli kuramaların önüne, pasolstvalın önüne, ta şu meseleni çözülgence, kıymıllamanı oturacak mı diye, kahar gazaplı erke edecek mi diye, advokat tutup,
daha şu tutulan adamları dekansa iyidarlayacaklarını biz söz veriyor. Şonu biz edip biliyek, şonu inni bizim hemme gücümüz daşarı yurttaki biz şonu ımtırlandırıyor. Şol için yurdun içindekile teredim. Ön niyadaf bula niyadafın karşısına hareket eden adamlar daşarı yurttaki opozisiye diyen, pravozaşitni diyen kuram olan hemmesi orta politiklerinin vilayaniyetin aşağı nekiledi. Oları ağladılar, ağladılar, hiç saat ettirtmediler. Ay eyder, otakat yazın, karasın, eydin, beydin deyip bunlar it oynayan yani oynadılar. İnni kol tarafına et yani. Eğer öğleri şolara hizmet etmedik oldu. Şol için öz kakasını kollayabilmediler. Öz yakın kardeşlerini kollayabilmediler. Bula öz kardeşlerini celladın eline tavşırıp özleri giygenip yattılar. İnni oynayanak opozisiya yok. İnni kahraman oğlanlı ve halkımız düşünüyor, inni biz o işi ettirtmeye. Diktatörün önüne yeke koymaya. Şu bir yerini şu tarafta tuttular, azar verecek oldular. Halk kanuni yol veren hareket yani ya işten gidenine bunu başlayacak oldular. Biz şunu izinle duruyor. Biz şu hareketi daşarı yurtta ediviliyek, edersem iyiydi giderli, kahar gazaplam eder. Önkü yanak ay bir plakadal bardık, ay dir görkedin ol bir akmakla şu övlerini Allah ortayadım tiyatrçılarının Allah'ına düşen adamla. O ne el sen kalkan git yalla dir görket diye. Ne el dir görket o? Sen çıkartmalı. Sen barıp şovlen gepleşmeli. Telefon bilen gepleşmeli. Sen yanına varıp bilmelisin. Şonu adaletli. Sen öz tutan advokatın önüne açık suud ettirtmeli. Abla ay bolya biz öldüğüne de razıydı. Nişan bir dirmiye dirden şonu görkettip şonu kahiş edip göreşeyenler. Şol için şon yanakçılar ortayadım tiyatrçılarının ağırlığına düşen adamlar. Ya da binamız adamlar. Doğru Muhammed. Şol için bula beni. İnne men yine bir haber aytacak. O haber Muradağa. İran Türkmenleri şuun ayet namazını verilediler. Şon videosunu uğrattım ben 2 tane. Görket bir ovada Karagul ovasında 1 milyondan olayrak yazıqılış otadı. Böyle milyonat merdum Türkmenli. Kulağa şun sesime kulağın birincide. Muradağa. Ruhaniyeti hazırdır ve biri hoşgörü yazdır inşallah. Ellerinize sıralı adımlar, Türkmen ağlarcının milleti, Türkmen ettihadı milleti, Şimanali huzurunu ve milletini, maşallah sizlere, maşallah hayatımıza, maşallah sizin imanınıza inşallah. Ve şu cemaatin içinde, şu yığınların arasında bir adam turup, sağ olun adamlar, ahullu, inşallah, mollalı, korkman, görüyen mi halk azdı birdir. Siz halk tarafı dursanız, halkın azdı birliği, sağ olun halkım, Türkmen halkı dikkayırıyor. Görüyen mi aleke? Adam neçe mescitleri yığınansa adamlar ruhlanıyor. Mescidin imamı ondan korkup gezmeye. Olam ondan hakikat aytmalı oluyor. Olam ondan hükümeti göğünü aydıp biliyor. Bana birden edacak olduğunu şu adamla durundur. Milyonlarca Türkmenli menizinde namaza duruyandır deyip aydı biliyorlar. Hükümeti ondan son yani imamlara zat deyip bilmeye. Bir eyyem garantir bu dediliyor. Şolara zat deyip bulmayacağını. Milyonlarca Türkmen vatandaşlarımız Türkmen Sehra'da şu mescide vardılar. Ayet namazda vardılar. İkinci videonu görken anırtı versi yoktur video alınan. Anırtı versi yok. Görken şun Muradağa. Bir mi? Çöllük oluyor da bizde mescid çöllük oluyor ayet namazı. Bir mi? Ben eğer sen koyuyançan aydın vatandaşlar İran'ın içinde şu an ulu siyasi ütköşüklü geçiyordu. Şol için her halk
öz hakyny täze ütkeşiklerde öz hakyna yetjek bolsa halk agdy birleşmeli. Şol üçin hem türkmenler agdy birleşip mescitlerde imamdan izinle durýar. Imamla gorkup oturmaň, sesinizi çykarmaň, oturmaň, halk izinizde durun, barın halkyň bäfidini goran diýär. Ola ýan gygyrma aýtýarmy şu. Dogry. Teredin ahal. Muhammed ağa, men bir häzir 10 minut wagtym galdy. Bolýar, Murad ağa, men boldum men aýtjakdadım aýtdym. Indi ýene bir audio dinletjek bir TikTok'ta. Ruhsat berseňiz, bizim vatandaşlarymyza gatyklyk bor. Ine bizim aktivistimiz şeýle bir sözler aýdýar bolýan, hatda özüm hem ýanky ýüregime degdi şu sözler. Dinleň men ýaly size mümkin duyguňyz ýanky menki ýaly galar. Dinleň şunu. Başkanjak bolýar. Halkymyz oýurjak bolýar, oýurup bilen zoku. Ýene de döşümizin ýakamyzy ýyrtyp, ýene de öňe gidýär. Ýene halkymyz çykan ogary, halkymyz şu derejede sen gorkak etdiň. Şu derejede bar sen bizim halkymyzyň duhuny öldürdüň bolýan bar indi. Hiç galmady ara indi nälik bolýan o sen şudur. Sen onuň soňundan isleýän Türkmenistan atawatyn patriotizmim allyň sen bizim elimizde. Sen bizim elimizden hemme zady allyň o. Men erkek diýip ýören oglanlar rejimi bir gatga işi galýa bolan göni pıssar ýaro sen wapşe polnusy bar sen türkmen milletiniň kökünden bar sen virus goýurdun türkmen milletini bar sen şeýli erbet çagşytdyň duh diýen zat wapşe galmady sen nähili adam sen näde türkmen milleti ayağa alacak sen näde iqtisadiýaty ayağa alacak sen näde yitirilen zatları iyisini berjeksen o sen hiç aşanan berip bilmeýän sen diňe gitmeli sen 52 indi söz berseňiz sen milyardlarça ogrulan pulluny iyisini berseňem sen gitmeli sen jenaýatkär sen kökünden palto gurdun sen bütün Türkmen milletinin hemme adın elinden ogurla seredar o hemmemiz gorkup golqarlar o cesaretli bir Türkmen çıkacak bir Türkmen ýolar normalno var häzir inşallah edetimin gelýän haýyşdy çykyn adamlar bolly inni artık şol elimizden alanın bolsa iyidini gaňaryp alyň inni batyrlygymyzy inni içimizde sanym täzeden gaflat uykusundan oýan olýan o inni besir inni bu insanyň gorkup ýaşamagy 5 milyon halk nirede ýekeje diktator nirede gözüňize getirmisiz terede goýun özüňiz bar 5 milyon halk nirede ýekeje adam nirede o newjeli inni 5 milyon halkyň boýnundan zinciri alyp ýekeje adam şonu upravlad edýär o gözüňize getir mullakan düýä bir çağacık alıp neme diýawlyn ýyzyny düşüp barýar. Emma şu düýe bar ýekeje gerek aýagyny gallyp goý ýere girýär ol kiçikeje çağalar ýöne düýän kelleti işlän okşoňolay kelleti işlän o ýekeje gerek aýagyny gallyp üstünden bir ýerde katdy uju boynu sogurup bar ýere girip gidýär o biz şolar ýalyk bollyny biz düýe ýalyk özümiz alyp barmalyň ho şu öňümizde duran ýekeje diktator öz instrumentlarynyň üstünden hemme halky ýetip otýar o bar içindäki duhumyzy öldürdüm o bar dadymyzy aldyňar o hywat etdiler o sen nädip beýdip wujdansyz ýene de 20 günlük suçystygy wad edip bilýän o olara prezident bolup oturmak eken sen öz kursyňda sen gitmeli o bollo doýully uje senden o gater we doýully seni ýigrenýär ittin beter ýigrenýär o sen şeýle bir ýigrenji sen gater we diktator sen bar seni özüňde sen insançylyk galmady o sen özüňden de ugurladyň şo hemme insançylygyny insan törwerligini içindäki rahmetini hemme adam ugurlap sen ana bir şeytan formasyna girdiň o sen ýigrenji o bar sen gali bir adamyny öz kopýaň edip sen garşyňa goýberilse özüňi ýigrenersiň bar sen özüňi ýigrenersiň sen bar özüň bilen oňşup bilmersiň sen hayatda bilýär sen şolar ýaly bir sorak berip görýärmi özüňe bar sen ýa ilki diýe özüňi hasap ediň diýe sizi hasap etmäkeler diýe sen ýekeje gelip özüňi hasap berdiňmi inşallah sen bu dünýede de hasap sen şolar ýalyk erbet adam bar inni instrumentlerini gawap gelse mesela gelse правоохранительный organlar size yüzlenesin gelýär gayrat edin şul adam näçe vilayetden getirip bersinler bar her bir radyň garşysyna priýom bardyr her priýomyň garşysynda lom bardyr şonu ýatdan çykarmaň biz halk lomdyr bar düşünýärmi egerde şol
bu başga vilayatlardan hem getirip eger dikiversen Aşgabat'ın içinde näçe şol halkym biz şolar bar şol getirilen vilayatlardan komandirovka uğradylan pravahranitçy organ şol siz bir diýmek bizem siz diýmek bar şonu ýatdan çykarma. Eldeki pagonumuz boluversin. Elinizde korçkalarınız boluversin. Siz nämäňiz bolsa şonuňyz bolsun. Siz hem halksyňyz ho, şonu ýatdan çykarma. Siziň hem ejeleriniz, jigileriniz, bajylaryňyz, ijizleriniz, aýal maşgallaryňyz, bäwekleriniz, dostlaryňyz, klassdaşlaryňyz, kursdaşlaryňyz hemme kişi sizin daşdawraňyzda diňe halk bardyr o, başga hiç kim ýok. Ýöne bilen daşynda hiç kim ýokdur, şonu ýatdan çykarma. Bilen daşy öz garanyşlary bir-birini jigirenýärler o. Bulan da 3-nji 4-nji pakoleniýaly hiç kim bilen gurulşan o. Bular öz garnyşlary bular ýigrenýärler o. Ýöne pravahranitçy organ sizden haýyş edetmeli, gaýrat edip siz bir özüňiziň erkiňizi alyrman şol bir iksan adam alay özüňiziň jylygyňyzy bermän şoň upravlat etdirmän gaýrat edip. Egerde halk ýazyp çykaýandy, halk çykaýandy. Şoluň üstünden hiç ile eziyet bermän, gaýtam paşirýat edin, gaýtam gidin diýin, gulaklaryna şypta edin, goýurum, özüňizden goşulun. Şu besrin var, hwaçy to şolary özüňizi upravlat edip, insançylygymyzy uzy ogurludan zatlaryny ýyzymydan gaýtaryp alalyň. Her biriňizden men haýyş edetmeli, içiňizde gowluňyzdan gatken habarlar ýöne gelip dur. Sizden bizar, sizden ýadadyňyz. O şu iki tane adam o bir de upravlat edip 5 milyonu jylygyny taklap nime diýeni sizin düşünüp oturýarsyňyz, gaty gowy düşünýäňiz, sag bolun düşünýänleriňizi, düşünmeýänlerim düşünjek bolun, gaýrat edip ýöne halkyň öwünde inni böwet bolma. Hiç ile bolma. Yarak berse alındı, oklak koyuyorum yarağı, halkın ömrüne oklan. Biri sizi öldür deyip verdiler deydi, oklan. Alsın halkın öder işaret etsin, ne etmeli şoňularına. Eger de dubirka verdi, dubirkaňyzy berin ellerine. Menem sizdiler, bizim bile bir halk, bir cesettir. Eger de bir yerim men ağırsa, значит, bütün bedenini sarttırıyor şol ağırlıkla. Biz bir ceset bolup inni hareket edelim, gayrat edip. Inni olur ýaly halkın ideninin, häzir yine de utulaýar halkma. Bundan soň yine 20-30 ýyllara näçe dowam etjegini bir Hudaý bilýär. Neujeli sizin aklyňyzda şol hatlary inni makul berip bilýäňiz, egerde utulaýda näle bolar, yine de şol jylygy eline berip bilýäňiz bir iki tane adamyň siz ýüregiňizden şonu tasdiklap bilýäňizmi? Ýüregiňizden siz şonu gollaýaňyzmy? Gollamarsyňyz. Size hem gerekli. Olun berýän bir iki tane padaçy pullaryna inanmaň. $100, $200 premie berjeklerine inanmaň, gaýrat edip. O da bir itin öňüne bir süm koklayan ýaly oklap koýýar ýa. Onun bar nime alıp bir hili aç gözlülük bilen alıp yok dokma değil. Daşy bizim elimizden dokmadyligimizi hem ally şol rejim iki tane adamlar bir daşy inni dokmady hem bolup bilen bogu. İlliki aç hem bolsa bizim egerde çes dostoýnstwamyza iş gelse, значит bir öz awrymy saklamaly adamlar o bir ajam bolsa iki tane sümke satylmaly erkekler o bilo. Şolar ýa türkmen milleti o. Egerde taryhy aýdym diýip Ine Muhammed ağa, men dinleseň, biz şunu komentary etmäli. Oý halkyň özü şu videoň aşagyna ýazsyn öz pikirini. Ya biz öz motivasiýamyzy berdik. Ine bizim 12 700 Français ont réduit considérablement leur problème de prostate à l'aide. öz pikirini aýtdylar. Sizem egerde duýýyňyz bar bolsa, şu videoň aşagyna komentary ýazyn. Şunun bilen biz efirimizi tutarýar. Muhammed ağa, soňky sözüň bar bolsa, ine bir mundumyz bar. Bolýa, aha. Görýän halk näilli. Hemme biz düşünüp oty. Aneka halk. Halk taýyn aýrmany, watandaşlar. Bilim şunu. Şu karamdada birce adam ýok şolary gollaýardy. Bütün halkın düşman ganimy. Şol üçin şolardan dinmal watan. Hukumetin için näkile. Siz eger kömek etseňiz, şu hukumet, sizinki, şu hukumet bizim halkynky hemmemiz şondan peýda bolýar. Hemmemiz hakyky ornuny tapýar. İmanymyza, wejdanymyza, watan söýüjligimize öwrülük gelýär. Bizi har etýän, binamyz etýän, biwejdan etýän, dinsiz etýän, imansyz etýän gorkudan bizim halkymyz dinýär. Şol üçin şu dünýäde iň ulsagap, iň uly iş, iň watan söýüjlik iş. Şol üçin edin şu işi. Sağ olun Muhammed ağa, menem ýankaýdan watandaşymyza goşulýan her adam öz azatlygy üçin görüşmeli. 5 milyon halk bolup bir iki tane, olam iki hem de bir adamdan galýas. Bolmada biz millet o bir ulu millet, biz bir ulu döwlet,
Näme bir adama aydınlyk etdirmem yok. Ya tutsak etmem yok. Konstitusiya bizim tarafımızda, kanunlar bizim tarafımızda, halkara kanunlar bizim tarafımızda. Näme şunu tutup bolanokmy? Şoň üçin polis, MHM, prokuratura, sudlar, wayenler, halk hemmemiz bir millet, bir bolmaly. Şu çüýrük tohumdan bir diýilmeli. Ýalňyz aýdyp geçdim. Ogulgerli, gyýdygerli, özü dur. Häzir Kerim taýýarlap durýar skameyka zapasnoýda. Onam krugdan aýlap başýardy, onam getirýärler. Bular 4 bolup semeyni padrat etdiler o watanmady. Ata-babalarymyz häzir eşitden bolsa oturup ağlardylar. Şu näse näli bizim görüşüp, söwüşüp garmy dökün döwledimiz şuna näli getirip bilýär diýip bizden sorar o. Bir şonam bir kelleňizde aýlan. Hormatly watandaşlar, biz şunun bilen öz efirimizi torýar. Sizin hemmeňize birinji bilen jan talgazy berýär. Rim imperiýasyna kimde kim öz watan üçin jemgyýete goşulman, pikirini aýtman, saýlawlar tesin bermän, watanyň gyrada duran bolsa, biznes edip öz maşgalçylygy bolan bolsa, onu şoňa idiot diýip aýdýarlar. Biz idiot däl. Biz bir beýik halk. Biz 200 döwlet turduk. Bizim halkymyz 200 san döwlet turdy. Indi bir sany çüýrükden biz galmaly. 5 milyon halk bolup, bolmasa başga döwletlerde, başga halkyň gürlerligimiz yok. Gelin mert bolalım. Ayal maşgala, erkek maşgala, çağa, uly, kiçi, 6 ýaşdan 70 ýaşgacha mert bolalım. Türkmenin kimdigini gökerelim. Şunun bilen biz efir gutorýar. Inlik gepleşikler üçin şoňa çelli sag bolun. Ýazyn kommentariýada öz pikiriňizi utanmaň, gorkmaň. Kimden gorkaly? Türkmen hiç wagtdan gorkup ýaşamandyr. Hormatly watandaşlar. Hoş sag bolun. Sag bolun.